Xitay Halk Respublikasynyň milli opera öýüne jemlenen tomoşaçylara bu ýerde gurnulan Türkmenistanyň diýarymyzyň gözellikleri, paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň binägerlik aýratynlyklary, akylly şäher, Arkada şäheriniň gözellikleri bilen şeýlede türkmen halkynyň medeni wegini goran gadymy binägerlik aýratynlyklaryny özüne jemleýän taryhy ýadygarlyklarymyz, milli aýratynlyklarymyz bolan türkmeniň ahaltyka atlarynyň, dutar gyjyk saz sungatymyzyň, milli şaýteplemizden joşgyna baý bolan toý bayramlarymyzyň aýratynlyklaryny özüne jemleýän serge gyzyklanma bilen tomoş etdiler. Häzirki wagtda Türkmenistanyň hemde Xitay Halk Respublikasynyň hormatly döwlet başdanlarynyň birlikdäki taýylaryny netijesinde türkmen hemde Xitay halklarynyň dost ugly gatnaşyklary ýa-da ösürilýär. Türkmenistany hemde Xitayda iki ýurdun medeniýet we mowzuatlarynyň gatnaşmaklaryna medeni şäherleri ýa-da geçirilýär. Türkmen hemde Xitay medeniýetini, sunugatyny, edebiýatyny dostlukly iki halkyň sadaşykly aýratynlyklary aýdym şöhretlendirilýär. Dabarada şyşylanlar gahrman ýardamyny hemde hormatly prezident we arkadaşly gahrman serdarmydan taýfyl taýlalary netijesinde Türkmenistanyň Xitayda medeniýet ýylynyň dowamyny, Xitaýyň dörli şäherlerini türkmen medeniýet we mowzuatlarynyň gatnaşmagyny tutuş ýylyň dowamyny ýa-da dabarlan geçirilenini hemde boluň netijesinde Xitay halkynyň türkmen halkynyň medeni aýratynlyklary bilen içgin tanışmagy mümkinçiligini bolunyny bu ýylyň bilen beýan etdi. Dabaran dowamyna çykşylanlar nusga kompozitorlarymyzyň ödürüdüni eserlerini ustatlyk bilen ýerine ýetirdiler. Şeride konsertiň dowamyna türkmen kinofilmlerinden Kemine we Qady Şahenem garyp operalarynyň ariýalary ýerine ýetirildi. Konsertde ýerine ýetirilen eserleriň milli saz guralamyzdan utgaşykly tomoşaçylary ýetirilmegi dabara gatnaşanlarda uly täsirler galyrdy. Şowhundy el çarpışmalary hemde täsirli duýgulara beslenen konsertiň dowamyna milli aýdym sazlamada täsirli ýerine ýetirildi. Tomoşaçylar şeýle kemil derejedäki aýdym sazlar dinläp, haýran galanlyklaryny, täsirli duýgulara beslenenliklaryny beýan etdiler. Türkmen hemde Xitay halklarynyň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary hasam puturlanmakda, hemde medeni gatnaşyklary ýa-da ösürmekde. Uly işleri amala aşyrýan gahrman arkadamydan hemde arkadaşly gahrman serdarmydan türkmen medeniýetini we sunugatyny, nusgawy aýdym sazyny dünýä derejesine çykarmakda döredip berýän her bir mümkinçilikler üçin Türkmenistanyň Xitay Halk Respublikasynyň medeniýet ýylynyň ýapylyş dabartyna gatnaşanlary tüýs ýürekden hoşarlyklaryny beýan etdiler.